Assalamu alaykum mehriban tomoşaçylar. Bu sürpriz. Ýöne bu ada sürprizal, bugün sürpriz siz üçin hem sürpriz. Ene bugün Ceyhun Production bilen bilelikde bir halkymyza hyzmat edýän biziň mehriban halipamyz, kärdeşlerimiz bir ýigdiň doglagyny gutlamaga barýar. Kimdigini aýtjak däl, ýöne bir zady uly onam bilen aýtyp bilýän. Onam şu häzir ýazgylarda nesip bolsa görseňiz, kimdigini hökmän özüňiz tanarsyňyz. Häzirne halipalar var, Türkeşan var, Nurik var, başga da ähli sunga diýişgärler jemlenişdi. Häzir nesip bolsa içe girýäs, doglagyny gutlaýas. Kimdigini bolsa özüňiz kommentariýalarda bellersiňiz, gutlarsyňyz, sizden owadan gutlaglara garaşýar. Anonno ýöreli, baraly, gutlaly. Tomoşaçylar. Assalamu alaykum Gopajan. Olmay. Ene men ýa-ni tomoşaçylara kimdigini aýtmadyk. Adyny aýtmadyk da. Biraderak ýalana boşmaly boldy Gopajan ýa-ni Jeyhunjana da jaň atyp gelýäňizmi diýip Jeyhunam bir uzagrak ýere gaýtdym diýip durda. 2 sagatdan abaryan idi. Ene geldik, bula olan özüňi tanaýaňyz, men tanışdyrmak hökmänäl, adyny aýtmagam hökmänäl ýöne bugün doglan gününi ene ähli sunga diýişgärleriň ýanyna toýlaýar. Allah azan ýaşyň uzak bolsun, sarpaly sunga däleminde mertebeň, sylagyň, hormatyň mundan belent bolsun. Allah azan biziň hem halipamyz bir näselerde mer halkymyza halal hyzmat etip gelýär. Bir näse mehribanlaryň ýüreginden yer alan insan näşi. Gopazan. Ýaşyň diýen bolsun. Ene sowgatlarym gowuşurly. Ene Türkeş fotoň adyndan ýadgarlyk portret. Fizlik tortları, Nuri Kalipaň adyndan. Ne bilem sunuga tälim neget gören Alipamyz. Onene panda var. Pandaňam Kung Fu Panda. Her hat bilýärsiň näme muny? Bula mädir oýun görkezjek diýe. Onda ýaşyň diýen bolsun. Uzak ýaşa. Onda häzir gutlaglarym içe girip, hem ben gutlagyny eşdertme diýip boldy. Ene mehriban tomoşaçylar, halkymyza hyzmat edýän sunuga diýişgärlerini biziň meşhur aýdymçymyzyň öňüne bir hatara düzdük, geldik, gutladyk. Indi nesip bolsa sunuga diýişgärlerimiziň halkymyzyň söýen adamlarynyň ajaýyp arzularyny diňlärsiz. Ondan soňra ene sebäpkärimiziň hem minnetdarçylygyny arzularyny diňlärsiz. Edijan başlap berýäjekmi? Halipa, ýaşyňyz diýen bolsun. Allahjan öňe diňe toýdyk geleli. Şu çağalaryň arasynda gülüp oýnap ýaşamagy arzu edýän. Zanyň sag bolsun, öňe toýdyk geleli. Gopajan, ýaşyňyz diýen bolsun, Allahjan görjen goly bolsun, çağalaryň arasynda elmedämi başyň dip bolsun, görjen goly bolsun. Aklasaş, ýaşyňyz diýen bolsun, görjen goly bolsun, zanyň sag bolsun Allahjan. Diň öňe toýdyk geleli. Uzak ýaşa. Gopajan 18 ýaşyňa mutlu bolsun. Hawa, bagtda bolan ol çağa çykan bagtyna onup otur. Hawa. Ýene örgedek ýaşyňyz diýen bolsun. Gopam, ýaşyňyz diýen bolsun, görjen goly. Elmedämi gülüp oýnap ýaşa. Görjen goly bolsun, gowullarda diňe. Halipa ýaşyňyz diýen bolsun. Uzak ýaşa. Gopa ýaşyňyz diýen bolsun, görgen ýaşyny bolsun. Elmedämi toýdyk geleli. Halipa ýaşyňyz diýen bolsun. Görgen ýaşyny bolsun. Amcan uzak ýaşa. Görjen elmedämi goly bolsun. Öňe toýdyk geleli. Sunugatda diňe istemlik oňa. Ýaşyňyz diýen bolsun. Alnda sen bizi gutlap bera. Akyamat. Jaň sag bolsun. Sag ol, sag ol. Falan ýaşa diýjekler, Allahyň beren ýaşyny ýaşa. Şu Allahyň beren ýaşyny manyny bagtly ýaşa. Gopam uzak ýaşa. Jaň sag bolsun. Sag ol, sag ol. Gorko. Gopados, ýaşyňyz diýen bolsun. Görjen goly bolsun, sen beletden ýaňla. Allah azan ýaşyň uzak bolsun. Ene şahyryň şeýrek bir setirleri ýadyma düşýär. Çağalykda dutarsalar hinglener,
gelecekde bagşy bolar, kim biler. Bagşylyk berilenler bagşydyr. Bagşy bolup dogulmaýar hemmeler. Ene bagşylyk tulgaty bilen dünýä inen şol tulgat arkaly halkyň söýgüsini gazanan, syýlan sarpa gazanan meşgul aýdymsymy Wepa Pijaň doglan güni. Uzak ýaşa, Halifa zaň sag bolsun. Anony bir ýer sarpa boldymy şu ýerde? Sag bolun. Onda süýjülük torsuny kesmeli. Рождения, тосты, песни, праздник, поздравления. Ну дороже всех подарков для тебя, любимая, чтоб рядом был с тобою я. Открываю я листок календаря, как хочу я в этот день обнять тебя. Снова я хочу взглянуть в твои глаза, подобрать все нужные любви слова. Ах, подобрать все нужные любви слова. У тебя сегодня день рождения, тосты, песни, праздник, поздравления. Но дороже всех подарков для тебя, любимая, чтоб рядом был с тобою я. Не грусти ты в этот день, прошу тебя. Соберутся за столом твои друзья. За тебя я поднимаю свой бокал. Чтобы быть с тобою, я бы всё отдал. Чтобы быть с тобою, я бы всё отдал. У тебя сегодня день рождения, тосты, песни, праздник, поздравления. Но дороже всех подарков для тебя, любимая, чтоб рядом был с тобою я.